Täjikistanda 30 000-den gowrak kir adam bar. Emma tutuş ýurty el işaret boýunça terjimeçilik hünär derejesi doly tasdiklanan diňe 3 sany dilmaç bar. Universitetiň studentleri el işaret diline degişli öz ukybyny ösdürmäge synanşýarlar. Emma Täjikistanda kirleriň milli birleşiginiň başlygy özlerine has köp kömegin gerekdigini aýdýar. مشکل کتیم و یمکن به همه وقت ترجمان در کلاس جای خدمت رسانی تیبی میلی ساختنا پروکوراتورا یکون حدیثه میشده ماما بوتانا ماما El işaret dili Abdujabor Davlatowyň maşgalatynda adaty bir zat. Onuň aýaly we gyzlary eşidýärler, emma olar terjimeçi. Латвийсна ти доштем бисёр одам омадас, ман касали ваз мешудам. Баъди ҳавай антибиотикои вазбин ман ба укол карсода будам ва сабаби ҳамин ин ба шунавои ман таъсир кард. Ай 3 сола ман ношуново шудам. Davlatov we onuň guramasy Täjikistanda kir adamlaryň gündäki durmuşyny ýeňilleşdirmäge çalyşýarlar. Zebo Bediýewanyň ejeti we kakasy eşitmeýär. Zebo el işaret boýunça terjimeçilik hünär derejesi doly tasdiklanan dilmaçlaryň biri. Ol möhüm dabaralarda terjimeçilik edýär. Elementarny notarialny doray notarialny meraftan yak Ujypsızca kömek bilen Täjikistanyň kir raýatlary daşky dünýä bilen düşünşme ugrunda göreş alyp barýarlar. Akın bojoy